Mektep yıllarının bahar günleri senin cemalına aşık bolupdum. Yürekten sızdırıp süýjü sözler men sana süýü hatyn ýattym. Sana söz gatmaň alazyny gözläp, kän gezdim çekinip hatymy gilläp. Ahira ardymy joraňa sözläp haýyşym, kylakda şu hatym gowşur diýipdim. Garaşdyryp günler getirdi jogap. Joraň haty berdi kitaby birap. Şola yer gözläpdim çar ýana garap. İlkinji hatyny gysga ýazdyň. Wadamyz garaşdy günüň ýaşaryna, süýgüýimiz hoglukdy giýjäň düşerine. Barmaklarımı düdüp näzik goşoruňa taşlaryň taryny sypap, isga boňupdym. Ýyllyda asmanyň aýyny synap, biz arzu etdik ýüregimiz dinläp. Ýar giýjiden soň sarmyzy jemläp, ýene-de ertire wada alpdyk. Mektebi soňladyk gysýat ýürek, kynlaşdy görüşmek bollum jan terek. Watan gulluguna ýetipdi gedek, gulluga çağırlyp esker bolupdym. Henizlerim undan okkunum. Sen bilen duşup goşoşonunum. Şonu wada berip gysypdyň elim. Garaşaryn. Edidim. Sagaman gelipdim. Uzak ülkelerde getirip baktım. Üç gedek ak bukça salypdy ýalkym. Jogapsyz galsa da bir näçe gatym öz ýanymdan ýagşylygy ýörüpdim. Gullugyň bir ýylyny edemde tamam. Joraňdan hatallym başyna salam. İzini okudum dararlı dünyam. Ahadaglanyp özgäň taýy bolupsyň. Senin ýoklugyňy duýasym gelmän. Sensiz uly ýollarda ýöresim gelmän. Öz izidowama barasym gelmän. Gullugym tamamlap şo taýda biraz gezdim. Elimden aldyryp ýaryň wefasyn, duýman şu durmuşyň lezzet sapasyn, kalbimde göterip ışkyň jedasyn. Ojogma sagaman gaýdyp gelipdim. Ondan soň men seni kän toýda gördüm. Kylakdaş boýdaşlygdaşyňda gördüm. Wah! Seçekli üýmäni başyňda gördüm. Uuz ýaşma gatsynda gelin bolupsyň. Gözüňe ýaş aýlap wada berseňde, özgäniň elinden dakynnyň ýüzük, ýüregimiň törüne ýaşap ýörseňde hergiz birikmezek aramy düdük. Lezzetini alyp süýjü durmuşyň, terk edip kölümi uçupdy durnam. Baharyň ekidip maňa goýsaňda gyşyň. Ajy göz ýaşlary görmesin diýdi. Gorkutma borsyn. Ýör toganym. Mektep ýyllarymda meni memnun etdim. Ne gulleri görüp klasdaş maksada yetdim. Bugün bolsa demem hyýala gitdim. Ýa-da urdumyn ayday dinleme seni. Sen aman beni anladın. Süýjü arzularman klasdaş büwet bagladın. Bugün bolsam şugun bolsa, bugün bolsam göz ýaş bilen ağladın. Ýa-da urdumyn ayday hatlaryň seni.
beni oğul elimi çiğdirdim Dimedim ben oğul Kılastaş ödüm değdirdim Başımı kaldırı Hoşqa yedirdim Yaxana urdumu ayday dillerimi senin Sen nabar, meni ağladım Suyucu arzularıma kibar Dönüp bağladım Bugün olsam şunun olsa Bugün olsam bir yaş Bilen ağladım Yapışma gidiyor ayda yüreğim senin Volya inni senim koyup gideyim Sen hamda kılaslaş fikir edeyim Bağıtlı olmalıyım arzu edeyim Şunu icalarmayın ayda yüreğim senin Sen nabar Meni ağladım Suyucu arzularıma kılaslaş nöbet bağladım Bugün olsam şugün olsam Bugün olsam göz yaş Bilen ağladım Yaxada urdumu